Türkmen häkimetleri ýurtda ýeki hadisesi hem resmi hasaba alınmadyk koronavirus aladylary bilen baglylykda ýüz maskalaryny giýmeýän ýaşaýjylara garşy ulanylýan jerime çärelerini güýçlendirýärler. Hasy berkidilen bazar çäklendirmelerini giýdirýärler. Azatlyk bilen habarlaşan Türkmenistanlylaryň sözlerine görä, Türkmen häkimetleriniň insan saglygyna ziýan beriji tozan bölüjikleriniň kadadan artmagy sebäpli giýdilendigi. Emma aslynda COVID-19 ýaýramagynyň öňüni almak üçin ornaşdyrylandygy aýdylan çäklendirmeler bilen birlikde resmiýetlerin onsuz hem eýam azyndan 4 ýyl bäri ýiti ykdysady krizisden kösenýän ilaty goldamak üçin goşmaçy çäreleri görmezligi, adamlaryň saglyklary bilen töwekkilçilik edip bankomatlaryň öňünde nowbaty durmagyny dowam etdirmegine sebäp bolýar. Azatlygy ýurdun dürli künjeklerinden gelip gowşan suratlarda we videolarda koronavirusa ýolugma howpyna garamazdan onarça adamyň bankomatlaryň öňünde nowbaty durandygyny siňlese bolýar. Bu ağırlıkta häkimetler ýüz maskasyny giýmeýän ýaşaýjylara garşy ulanylýan jerime çärelerini güýçlendirip başladylar. Ýüz maskasyny giýmedik adamlary saklap duran ýerinden polisiýa bölümine alyp gidýärler we 60 manat möçberinde jerime salýarlar diýip Azatlygyň bayramalydaky habarçysy geçen hepde soňy habar berdi. Onun sözlerine görä, ağzı burun örtüğü giymezden köçä çykan adamlar polisiýa bölümünde gaýdyp beýle iş etmejeklikleri barada dilhaty ýa-da arza ýazmaly bolýarlar. Düzgünü bozan piyada adamlar bolsa, olar polisiýa awtoulagyny mündürip alyp gidýärler. Ýol polisiýasynyň işgärleri ýüz maskasyny giýmedik sürüjüler taklap, goloýdaky polisiýa bölümine alyp gidýärler. Düzgünü bozan sürüjüler awtoulagylar üçin hem 50 manat jerime tölemeli. Şundan awgust aýynyň 1-inden bazarlaryň ählisi, hatda azyk bazarlary hem ýapylýar diýip mara aýlanyp gören bayramalyly habarçymyz 1-nji awgustda aýtdy. Onun sözlerine görä, Salat Gullugynyň işgärleri hatda azyk dukanlaryny hem ýapýar, döwlet dukanlarynda bolsa, kassalarda satyjy bilen alyjynyň arasynda banklardaky kassalaryň agzyndaky ýaly aýnadan diýwar oturdyldy. Mundan başga guruluş materiallaryny satýan dukanlar hem ýapylýar. Salat işgärleri olara düzgünü bozsalar 300 manat möçberinde jerime salýar diýip maradan gelen habarda aýdylýar. Satyjylar öz haritlerini şäheriň çetine çykaryp Gökçe köçesinde satmaga başladylar. Şugun akşamlagy golaý bu satyjylaryň ählisine 300 manat möçberinde jerime saldylar. Olar bu işi gaýtalasalar, ýagny ýene köçe zat satmaga gelseler, onda haritleriniň ellerinden alınjakdygyny aýtdylar diýip habarçy aýtdy. Bu ýagdaý şäheriň köçelerinde görünýän adamlaryň we awtoulaglaryň keskin azalmagyna alyp geldi. Ilat dowla düşmäge başlady. Sebäbi hususy dukanlarda ýa kärhanalarda işleýän işgärler wagtlaryň hem bolsa gazançsyz galýarlar. Adamlar bir-birine indi nädip çağlarymyzy ekläris diýärler diýip habarçy sözüne oşdy. Şu ağırlıkta Azatlygyň Balkanawatdaky dinleýijileriniň hem birinden hem hat geldi. Saglyk işgärlerine virus ýokuşmasynyň derejesiniň ýokarlylygy barada maglumat berilmeýär diýip adynyň aýdylmasylygyny soran dinleýijimiz ýazýar. Onuň tasdiklamagyna görä, Balkanawatda geçirilen Lukman ýygnaklary wagtynda bu hili virus ýokuşmalarynyň diňe Balkan tebitine mahsusdygy aýdylýar. Lukmanlara ýüz maskalary we goru ferişteleri berilmeýär. Balkanawatdaky çadyr hastahanasynda eýam orun ýok. Ýene bir hastahana gurmaga başladylar. Saglyk işgärleri ýetenok, derman bolsa gyt diýip Balkanawatly okuyjymyz ýazýar. Antibiotikli damjy usulundaky bejeriş ýanwarda 60 manat bolanlygyndan 260 manada çelini gymmatlady diýip howpsuzlyk aladylary üçin anonim galmak isleýän okuyjy aýtdy. Şeýle-de ol anyklaşdyrmazdan hastahanalarda öz dermanyň bolmasa bejerge alyp bolmaýandygyny, Türkmenistana iýerilýän insanperwerçilik kömekleriniň saglyk işgärlerine satylýandygyny, ygtyýarly adamlaryň olardan pul ýasaýandygyny öňe sürdi. Balkanawatly çeşme häzirki çynnaky ýagdaýda da saglyk barlygyndan geçmek, näsaglan işgärleriň özüni üzgünleşdirmegini üpçün etmek meseleleriniň kysagly çözülmeýändigine aýdýar. Maşgala lukmanlary egerde näsagyň gyzygyny ýokary bolmasa onerin gene uğratmakdan ýüzewirýär. 2 hepde bäri keseliň ähli alamatlary bolan näsagyň COVID-19 testinden geçmek baradaky haýyşy reddedildi. Sebäbi lukmany görden wagtynda gyzygynyň ýokary bolmandygy aýdyldy. Hatda analiz aldyrmaga hem uğratmaýarlar. Hamaly bu mugut edilýän ýaly diýip Azatlyga gelen maglumatda aýdylýar.
Bu COVID-19 adamlar ise varmaly we başgalary hem kesel ýokuşdurmaly diýilen ýaly bolýar. Beýle ýagdaýda elbetde ölüm derejesi ýokary bolar diýip adynyň aýdylmazlygyny soran dinleýijimiz aýdýar. Şu aralykda Türkiýanyň Türkmenistandaky işçilerini we hünärmenlerini evakuasiýa etmek üçin charter uçuryny planlaşdyrýandygy ma'lum boldy. Akipres neşri 31-nji iýulda Gülhan Diyarsan Türkmen kampaniýasynyň öz işçilerini we beýleki Türk kampaniýalarynyň hünärmenlerini evakuasiýa etmek üçin charter uçuryny gurnaýandygyny habar berdi. Emma Türkiýeden geljek uçurda izlerine dolanmak zerurlugy çykan Türkmen migrantlarynyň gelip biljekdigi ýa däldigi bilinmeýär. Neşriň Türkmenistandaky Türk diplomatik missiýasyna talgalanyp ýazmagyna görä, Türk howa ýollarynyň uçury 7-nji awgust güni akşam Türkmenbaşydan Stambula uçmaly. Mundan 26-njy iýunda gurnalan charter uçuşunda 133 Türk raýaty, 10-njy iýulda guralan uçuşda bolsa ýene 30 raýat Türkmenistandan çykdy. Bu uçuşy buýyk Fransuz guruluş kampaniýasy gurady. Emma Türkmenistanyň Türkiýede, Hindistanda we beýleki ýurtlarda galan raýatlarynyň haçan ýurda dolanyp biljekdigi belli bolman galýar. Azatlyk Türkmen häkimetleriniň pandemiýa döwründe daşary ýurtlarda galan raýatlary üçin uçur mümkinçiliklerini döretmek planlary barada hiç ýyly maglumat alyp bilmedi. Şeýle-de ýurtda hiç bir koronavirus hadisasynyň hasaby alynmandygyny aýdýan Türkmen häkimetleri azatlygyň ýyla darysyndaky ölüm habarlary, gonumçylyklarda peýda bolan täze mazarlaryň birden aşy köpelmegi barada berýän maglumatlaryny ni tasdiklaýar, ni de inkar edýär.